Gipleyer Azatlyk radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündüligi. Hökümete ýakyn bir websayt gökderede bolan we azyndan 17 adamyň ölümine getiren ýol helakçylygyny ret edýär. Şeýle-de ol Türkmenistanyny adamlaryň hereket azatlygynyň çäklendirilmeýändigini öňe sürýär. Azatlyk 17 aprelde Arçavil etrafynyň polisiýa bölümine jaň edinini olar bolan hadisany gytaklaýyn tasdiklady. Ýöne onha Türkmen hökümetine ýakyn Arzu News adly bir websayt helakçylyk baradaky maglumatlary häkimiýetlere salgylanyp ret edýär. Gurrun Köpetdagyň etegindäki çülü jülgösünde awariýa bolup adam pidalaryna getirenligi aýdylýan awtobus helakçyligi barada barýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary çülü jülgösüniň goloýunyna şenbe güni 14 aprelde 2 dinara 5 töwereg bir awtobusyň ýol helakçylygyna uçurap 17 ýolagçynyň wepat bolanyny habar beripdi. Paçygaly helakçylykda yaralanan adamlaryň sany ýa-da ejir çekenleriň haýsy keselhanada bejerigi alýanlygy barada jekmejek maglumatlar nämelimliginde galýar. Duşenbe günü 17 aprelde Azatlyk Aşgabatyň başga-da ençeme polisiýa bölümlerine bolan waka barada giňişleýin maglumat almak üçin jaň etdi. Ýöne hökümete tarapdan agzalan websayt öz redaksiýalarynyň hadisa boýunça maglumat almak üçin paýtagtyň kanun goraýjy idaralaryna çeşmelerini ýüz tutanlygyny, olaryň bu wakany ret edenligini üstüne saýtyň redaksiýasy ýol gödäwçilik gullugyna çeşmeleriniň daşary ýurt habar saýtlaryna ýaýradylan gökderedäki köçe ýol hadisatynyň hasaby alınmanlygyny aýdanlygyny habar berdi. Beýleki bir tarapdan Azatlyk maglumat almak üçin jaň edip habarlaşanyny kanun goraýjy häkimiýetleriň hadisany göni tasdik ýa-da inkar etmäni hökümete ýakyn websayt habarlaşanyny inkar etmegi hem aýratyn bellerlikli ýagdaýdyr. Aşgabatda Senç Amamurad Bugaýew polisiýanyň bu ýol hadisasy boýunça jenaýet işini gozgamanyny Azatlyk radiosyna aýtdy we dün gökdere barýan ýoluň açykdygyny habar berdi. Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň habarçysy ýol gödäwçilik polisiýasynyň işgärleriniň awariýanyň esasy sebäplerini awtobusyň çakdan aşy ýüklenen bolmagyny we howa şertleriniň yaramazlygyny görýändigini ýol hadisasynyň ertesi 15 aprelde habar beripdi. Onuň bellemegine görä gara ýoluň typançyklygy sebäpli içi ýolagçydan hyryndy kyn awtobusyň sürüjisi ulagy erkedip bilmän ýoluny ýitiripdir. Netijede awtobus agdarylyp ýoluň garasyna çukura gaçypdyr. Hökümete ýakyn Arzu News diňe bir awtobus helakçyligi baradaky habary ret etmek bilen çäklenmeýär. Ol 17 aprelde çap eden beýleki bir maglumatyny Türkmenistanyň raýatlaryň dowly hereket mümkinçiliklerine iýedigini Türkmenistanyň migrasiýa gullugyna salgylanyp habar berýär. Geň ýeri Azatlyk soňky wagtlarda Türkmenistanyň raýatlaryň hereket azatlygynyň çäklendirilýändigini ýerli ýaşaýjylaryň duçar bolýan kynçylyklaryny ýurtdan goýberilmän aeroportdan ýygyna gaýtarylýan raýatlara salgylanyp ýygyderli gozgap gelýär. Üstesine 3 aprelde Aşgabatyň howa mendiline düşürilenligi aýdylýan bir videoda aeroportda migrasiýa gullugy tarapyndan ýurtdan çykarylman ýollar petiklenen onlarça Türkmenistanlynyň nägililik çäreleri görkezilýär. Agzalyan video 5 aprelde Azatlygyň web saýtyna çap edildi. Gökderede bolan köçe ýol helakçyligi Türkmenistanyň döwlet heýetçiligine habar we media serişdelerini agzalmady. Türkmenistanyň syýasy giňişligini ýakynan ýyzyrlaýan synçylaryň aýtmagyna görä, bagtyarlyk salgymyna gawat gelmeýänligi sebäpli döwlet mediasyna helakçylyk hadisalary barada düýünden maglumat berilmeýär. Käbir ýerli ýaşaýjylaryň aýtmaklaryna görä halk tolguny aýmasyny ýylip hatda tiýip kömek ulaglary da paýtagtyň köçelerini ýumşak üdene ses çykarmazdan ümsüm hereket etdirdiler. Gepleyer Azatlyk radiosu eferde habarlar günneligi bilen men ýogşan Nurwan. Türkmen hökümetiniň näkçeşme prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň basym hökümet agzalarynyň telekeçilerden we medeniýet sunugy işgärlerinden düzülen uly delegasiýa bilen Özbegistana sapar etjekdigini habar berýär.
Çeşmenin tasdiklamagyna görä Berdimuhammedow iki çak gepleşiklerde Özbek kardeşinden Owganistanyň we Pakistanyň üstünden Hindistana çekiljek gaz geçirjiginiň gurulşy üçin karz pul we gollog soramagy planlaşdyrýar. Maglumat üçin aýdylsa, Interfax agentliginiň 26 dekabrda beren maglumatyna görä, Prezident Berdimuhammedow Mirziýowden Rus kardeşi Vladimir Putin'den hem topuk geçirsisinin gurulşygyna gollog bermegini sorady. Emma Putin şeýle proyektler durmuşa geçirmegiň ne derejede mümkin boljagyna teretmeligini aýdyp, oňa şüýheli garaýanlygyny bildirdi. Garaşsyz metbuatda çykan habarlara görä, häzir Türkmenistanyň Özbegistan bilen araçaklaşan Daşoğlu vilayetinde Prezident Berdimuhammedowyň sapara gelmegine çynlykay taýýarlyk görülýär. Türkmenistanyň Kronikasy neşri şeýle taýýarlygyň Özbegistanyň Türkmenistan bilen araçaklaşan Xarezm oblastynda hem görülýänligini, iki ýurduň prezidentleriniň Xarezmde duşmak ähtimallygyny 16 aprelde habar berdi. Emma Türkmenistanyň we Özbegistanyň resmi habar herişdeleri iki prezidentin öňde duran duşu we onuň gün tertibi barada hiç bir maglumat bermeýär. Şol ruhatda Türkmen metbuaty topuk proyektini ýygy-ýygydan ýatlaýar we fevralda onuň Owganistanyň territoriýasyndan çekiljek bölegine badalga berilenligini habar berdi. Emma bu proyektin töweregindäki ýagdaýlar ýakyndan synlayan ekspertler Türkmenistanyň 10 milliard dollar çemesinde bahalanýan topuk geçirsiniň gurulşy üçin teriste tapmakda kynçylyk çekýänligini belleýärler. Tadahanyň fevral aýynyň başynda we ortasynda beren maglumatlaryna görä, Berdimuhammedow Türk kompaniýalaryny hem topuk transmilli gaz geçirsiniň gurulşygyna çekmegiň maslahatyny edýär. Emma bu maslahatlaryň detallary aýdynlaşdyrylmaýar. Habarlardan ma'lum bolýaly, topuk proyektiniň 85% garajatyny Türkmenistan çekýär we resmi Moskwa bu gurulşyň nähili maliýeleşdirilejekdigini şu wagtda senle aýdynlaşdyrmagy gelýär. Şu aralykda topuk proyektiniň gurulşynyň gijikýänligi sebäbi Türkmengazyň onuň mali meselelerini çözmeýänligi barada hem maglumatlar çap edildi. Resmi Moskwa bu hil maglumatlar gytaklaýan ýagdaýda, ýagny topuk proyektine gyzyklanma bildirýän taraplaryň hem az därli baradaky tasdiklamalar bilen ret edýär. Türkmenistanyň neft gaz puwdagyna bir ýyla golay ýolbaşçylyk eden we golayda başga işe geçirilen vice-premier Maksat Babaýowyň ýanwar aýynda tasdiklamagyna görä, topuk proyektiniň gurulşygyna Saudi Arabistan hem sermaýe ýatyrýar. Prezident Berdimuhammedowyň bu maý üçin Saud padşahyna minnetdarlyk gatny ýazmagyna garamazdan, Riýadyň beren kardynyň bu geçirjiginiň maliýe meselesini ne derejede çözjekdigini çaklap bolmaýar, sebäbi onuň möçberi şertleri aýdylmaýar. Mart aýynda çykan habarlardan Türkmenistanyň Katardan hem topuk üçin maýa soramagyndan çen tutulsa, Saudi Arabistanyň berýän kardy ýeterlik däl. Şol wagtda Aşgabatyň topugy maýa ýatyrmak baradaky çağırşyny Dohanyň nähili jogap berenligi hem aýdylmaýar. Şeýle-de Berdimuhammedow mart aýynda Kuweyt'e Birleşen Arab Emirliklerine sapar etdi we Türkmen döwlet habarlary gurulugy maliýe guruluşlary bilen topuk gurulşynyň çäklerini öýdary hyzmatdaşlyk etmek mümkinçiliklerini garaly diýip ýazdy. Emma ekspertler Türkmenistanyň neft gaz narhlarynyň global ardanlamagy netijesinde öderen ykdysady şertlerde milliardlap dollary durýan proyektler amala aşyrmakda barhaken kynçylyk çekýänligini, mundan öň Aşgabatyň 2017-nji ýylyň sentýabrynda geçirilen Aziýa oýunlary meselesinde pul kynçylygyny çekenligini belleýärler. Şol wagtda topuk proyektini durmuşa geçirýän Türkmengaz döwlet konserniniň Hytaý kompaniýasyna bergili bolup 2,5 milyon dollar möçberindäki bergisini hem ýyllap üdüp bilmeýänligi habar berilýär. Gepler Azatlyk Radiosu eferde söýlen men Sultan Atçylyga gepleşiklerimiz dowam etdirýäris. Türkmenistanyň etraplarynda malimler satylan döwlete degişli dukanlaryň köp ýerlerde iýim ýoklugy sebäpli boş durandygyny görse bolýar. Kepegiň sarygynyň sany ödülip ilata nowat bilen satylyp başlanandygyna indi 4-5 ay wagt geçdi. Ýaşaýjylar muny wagtlaýynça bir çäre hasaplap, ýagdaýyň gowluga garşy üýtgemeni umyt eden bolsalar da iýim gyçylygy uzalkysyndan hem beterleşip, onuň indi satyga asla getirilmeýän wagtynyň kän bolýandygyny ýaşaýjylar aýdýarlar. Mar welaýatynyň Mar etrawynyň Aşgabat daýhan birleşigini
dukanynyň öz adynyň efirde tutulmadygyny toran ýaşaýjynyň aýtmagyna görä döwlete degişli dukanyň Harun hem de kepe almak üçin hojalygynda malyň barda owa geňeşliginden kepilname alyp soňra dukandan owata durmaly. Emma nowatyň bilen wagtynda kepe hem Harun alyp bolmaýar. Döwlete degişli dukana gelen Harunyň hem kepegiň hem muktary juda az bolan üçin oňa duran nowatlaryň asyl gozganmaýar. İýimleriň gelmesi barha adalar, ýaşaýjylar ýagdaýyň gowulaşmajakdygyna indi gözlerini ýetirip uğradylar. Sebäbi bu ýyl bugdaýlardan hem hasyla garaşyp bolanok. Bugdaýlar bir garşy bolup guraşyp oterler. Ondan saman hem çykjaga meňdemeýär. Gapyňdaky malyň bolsa açlykdan horlanyp barýar. Bu ýyl ýagyn bolmandan soňra meýdanlarda hem ot ýok. Meýdana bakmaga çykarýan malyň hem aç gelýär. Melleklere eken ýorunjalarymyz hem suw ýetmezçiligi sebäpli ýerden tähel taýlanyp malyň garnyny doýurar ýaly urma gelen ok diýip ol aýdýar. Şol bir wagtda bolsa kepegiň elde satylmagynyň dowam edýändigine ýaşaýjylar ünti çekýärler. Döwlete degişli bolan dukanlarda iýim gyt bolsa da, elde hojalyklarda satylýan kepek hemişe satywda bar. Elbetde ol kepegi satýan adamlar onu öz hojalygynda öndürmeýändigi belli diýip, ýolatan şäheriniň ýaşaýjysy Gülnaz daýda aýdýar. Gülnaz daýdanyň aýtmagyna görä döwlete degişli dukanlarda satywa çykarlan 30 kilogram agram bolan her kilogramyň döwlet bagasy 30 teňe durýan kepegiň elde bir haltasyny 36 manatdan satýarlar. Döwlet dukanynda bolsa adamlar giýjeti bilen nowata durup hem kepek alyp bilmän boş gaýdýan halatlar hem kän bolýar. Bu ýerde korrupsiýa hereket edýär. Ýoksa bolsa elde 4 etse bahasyna kepek satyp oturan satyjylardan ol kepegini ýerden alyp, şeýle gymmat bahasyna satyp bilýändigini sorap biljek emeldar etrapda ýokmy näme diýip Gülnaz daýda janygyar. Döwlet derejesinde korrupsiýanyň ýogyna ýanmak barada gurrun edilse-de, iş ýüzünde ýagdaý düýbünden başgaça. Korrupsiýa ösmese kemänok, onuň kökü hem wezipeli emeldarlardan gaýdýar diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Iýmitmeçilik sebäpli mallaryny deger-degmez bahasyna satýandyklaryny hem ýaşaýjylardan eşitmek bolýar. Toğuň ýumurtgasy, sygyryň süýdi bilen eklenip oturan işde ýaşaýjylaryň güngüzaralarynyň barha kynlaşýandygyny, emma ýylatyň çekýän kynçylyklary, un ýetmezçiligi, iýmitmeçiligi ýaly ýagdaýlar barada döwlet derejesinde gurrun gozalmaýandan ýylatyň juda närazy bolýandyklaryny hem ýaşaýjylar nygtýarlar. Şu ýylyň gurak gelmegi, suw ýoklugy sebäpli melleklerine hem gök we bakça önümlerini ekmekden saklanýandyklaryny aýdyp, ýoletelli we murgaply ýaşaýjylar geljek aýlarda nämenin hasabyna ýaşap boljakdygyna akyl ýetirip bilmeýändiklaryny aýdýarlar. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Efirde maksat Ataýew bilen habarlar gündöligi. Çağlar bağlaryna gatnaýan okuwçylaryň sany 90% azaldy. Daşoğlu vilayatynyň çağlar bağlaryna okuw tölegleri 10 esde gymmatlan soň çağlar bağlaryna gatnaýan okuwçylaryň sany epesli azaldy. Okuw tölegleri 10 esde gymmatlan soň vilayatda çağlar bağlaryna gatnaýan çağlaryň sany 90 göterimde azalandyr diýip ýurdun Demirgazyk regionuny bu ýagdaý ýakyndan izlerleýän Vilayetde habarçymyz habar berdi. Ol yerli ýaşaýjylaryň vilayatyň körpeler üçin niýetlenen bilim terbiýeçilik idaralaryny alınıp barlayan işlerden juda nägile bolýandygyny gurrun berdi. Çağlary okuw gatnaýan ene atalaryň aýtmaklaryna görä, çağlar baglarynyň terbiýeçileri öz işlerine sowuk sala çemereşýärler. Hatta olur çağlaryň şahsy gigiyenasyna da seretmeýärler diýip habarçymyz ýetirýär. Şeýle-de habarçymyzyň yerli ýaşaýjylara salgylanyp görrüň bermegine görä çağlar baglaryna ýaş körpelere berilýän naharlaryň hili pes bolmagyny galýar. Körpeler çağlar baglaryny açlykdan ejir çekýänliklerini aýdyp okuwa gatnamakdan ýüze urup başladylar diýip habarçymyz aýtdy. Boldumsazaky bir çağlar bagyna bolýan hadisalary ene atalary salgylanyp suratlandyran habarçymyz İşgärler çağlary gorkutup ukladýarlar, özleri oza çağlaryň iýjek iýmitlerini öýlerine daşaýarlar diýdi. Daşoğlu vilayatynyň maglumat beren habarçymyz çağlar baglaryna gatnaýan we san taýdan ozulky ýyllary garanyňda 90% azalan çağlaryň arasynda
sarı getirme we beýleki kesellerin hem ýygy göze ilip başlanýyny sözüniň üstüne goşdy. Ol boldum sadyň bu çağlar bagyndaky ýagdaýyň welaýatyň başga da köp sany çağlar baglaryna degişlidigini sözüniň üstüne goşdy. Ýatydyp geçdik çağlar baglarynyň okuw tölegleriniň bahalarynyň ýokarlanmagy bilen geçen ýylyň oktýabr aýyna Mara vilayatyna da prezidentlerini okuwdan alyp galan ene atalaryň kynçylyklary barada maglumatlar peýda bolupdy. Galbersede mundan adal çağlar baglarynyň okuw tölegleriniň 8 manatdan 80 manata çykarylmagy zerarly. Prezidentlerini çağlar baglaryna gatnaýan daşowuzly zenanlaryň vilayatyň administrativ merkezine 10 oktýabrda geçiren kiçik erimli protest çäreleri barada Türkmenistan bilen baglylykda seýrek ýüze çykýan habarlar peýda bolupdy. Şonu Daşowuz şäherine aglawas aýallardan ibaret bolan topor ilki bilen ardyny diňletmek üçin vilayet bilim müdürligine ýürüş çäresini gurnapdy. Vilayet bilim bölümine bir resminiň şäher häkimligine gidip ardyňyzy ýetirin diýen maslahatyndan soň nägilelik çäresini gurnaýan köpçülük Daşowuz şäher häkimligine tarap hereket edipdi. Ýöne amon güýçleri protestçileriň daşyny gawap olaryň öňüne baglapdy. Türkmenistanyň döwlet mediasyna ýurtda täzelikde urulup ulanylmagy berilýän çağlar baglary baradaky reportajlar ýygyderli efire berilýär. Ýöne olarda çağlar baglarynyň ýokarlanan tölegleri, ene atalaryň ýüzüýiz bolýan kynçylyklary barada maglumat berilmeýär. Gepler Azatlyk radio habarlar günneligimiz dowam etdirýär. Şu günler Aşgabatyň köçelerini hapa awtomobilleri aglamak, ýagyşdan soň maşinalaryny ýuwup ýetişmedik sürüjilerden pul ýonmak güýçlerini diýip Azatlygyň Türkmen paýtagtyna akçeşmesi habar berýär. Düýün şäherde hususan Oğuzhan Türkmen wasaýorlaryny Babanyň köçesi bilen svetofor aralygyny ýol gözegçilik işgär köp boldy. Aýlawly geçelgeleriň her tarapyny adyndan 4 san polis işgär nowatçylyk etdi diýip çeşme aýtdy. Mundan öň çeşmeler Aşgabatyň köçelerini ýol gözegçileriniň adalarynyň sebäbi ýurtdaky ykdysady kynçylyklar bilen baglykda İçeri işler ministrligine degişli iş orunlarynyň düýüpli gysgaldylaýanlygyny habar beripdiler. Ýol gözegçileriniň köçede gaýtadan köpelmegi yerli tynçylaryň bir näçesiniň tasdiklamagyna görä mewsumleýin hadise, ýagny bahar faslynyň gelmegi we ýagyş ýagmyryň köpelmegi köçedäki läbikli suwlaryň maşinalary hapa kirşene bulamagi bilen bagly. Odallar ýaz gelip ýagyş ýagmyr ýagsa adamlar begenerdi. Sebäbi Türkmenistan gurok we ysy ýurt. Ýagyş ýagsa totdodan ýatýar, howa täminlenýär diýip Azatlyk bilen anonim şertde gurlaşan 45 ýaşyndaky sürüji aýtdy. Emma anny maşynyny ýuwman köçe çykmak gadagan düzgünü bolsaň, ýol gözegçiler saklap çağalaryň çörek puluny dawa salýarlar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Bu aýdylýanlar 50 ýaşlaryň başga bir sürüji hem tasdik etdi. Şu günler howa ýygy-ýygydan üýtgäp durýar, ýagyş ýagýar. Emma ýagyşdan soň güneşli howa bolsa, ýol gözegçileri sürlenip köçe çykýarlar. Sebäbi ýagyşdan soň ýollar hapa läwik bolýar. Gün güzören iş aradasynyň arasynda hem adam maşynyny ýuwup ýetişmeýär. Polisiýa bolsa bu pursatdan gazanç etmek üçin peýdalanýar diýip Aşgabatly sürüji Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Aýdylmagyna görä hapa ýagda ýagyş ýagmyrdan ýetdik paýyn alan hemde ýola çykmazdan öň ýugulmadyk maşyny saklan sürüjiler ýol gözegçilerine 50-100 manat aralygyna pul hödürlemeli bolýar. Bu ýagdaý sürüjiler ýagyşdan soň bar işini goýup ilki bilen maşyny ýugdurmaga ýa ýuwmaga mezur edýär. Sebäbi adamlar ýagyşdan soň köçe ýüşüp çykýan polisiýanyň eline düşmejek bolýarlar. Jaýlaryň arasy eli bedireli ýaşlan galyp bir başagay bolup maşyn ýuwyan adamlardan bolýar diýip Aşgabatly sürüji aýtdy. Hapa maşynly köçe çykmak gadaganlygy diňe polisiýa işgärleriniň däl, eýsem işsiz adamlaryň hem az da bolsa maşyn ýuwup gazanç etmek mümkinçiligini köpeldýär. Şol wagtda ýurtda awtohyzmat kärhanalarynyň ýeterlik därligi, geçen ýylyň aprelinden bäri görülen çäreler esasynda bekanun işleýän ýa-da degişli salgyt töleglerini tölemeýän awtoýolgalaryň işiniň belli bir derejede çäklendirilendigi aýdylýar. Emma muňa garamazdan yerli tynçy Manmurat Bugaýewiň tasdiklamagyna görä, awtology saklan polisiýa işgäri maşyn hapa bolsa, ýagyn ýagyp duran hem bolsa jerime salýar.
Türkmenistanyna ýugulmadyk awtologly sürüjilere birinji gezek 100 manat, ikinji gezek we ondan soňky gezeklerde 300 manat jerime salynýar. Soňky 6 aýda awtolog hapa bolanlyk üçin 3 gezek jerime salynan sürüjileriň bir ýyla çenli sürüjilik hukugundan mahrum edilýän halatlar hem bolýar diýip Aman Murat Bugaýew Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Gepin gerdisine aýdylsa Türkmenistanyna soňky 20 ýylda awtomobillerle bagly girilen gadaganlyklaryň soňkysy gara we goýy renkli awtomobilleriň eýelerine gymmat düşdi. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Kiprde agtygyny agyr yaralanyny güman edilýän Türkmenistanly gaýnene göz atyn alındy. Demirgazyk Kipr'in metbuatynda çykan habarlarda aýdylyşyna görä, Nikasiya şäherine Türkmenistanyň migrant geliniň özüne habar bermän öýden çykyp gidenne gaharlanan gaýnenesiniň 12 ýarym aýlyk çagatyny ýagny agtygyny ýere ziňip, kellesiniň çataşmagyna sebäp bolanlygy öňe sürilýär. 15 aprelde gündüz saat 4-de görüňünde gelini 23 ýaşyndaky Oğuljan Muradowa bilen söze ağdaşandan soň 10 gujogundaky 2 ýarym aýlyk bäbegi Şatlyk Gurbanowy zor bilen alyp gazap bilen ýere ziňip, kellesiniň çataşmagyna sebäp bolanlygy güman edilýän Türkmenistanyň raýaty 46 ýaşyndaky Akmaral Arslanowa atly Zenan göz astyna alynandan soň 17 aprelde suud diňlenşigi geçirildi. Kadet diňlenşiginde waka barada jekmejek maglumat beren polis işgäri Aýgun Karagil, Nikasiýanyň Kyzylaý mahallesiniň Ygdyr köçesiniň Şerife Sedat Simawa adyndaky ýaşaýyş çaýynyň birinji belgili öýünde bolan wakada türkmen gaýnenäniň agtygyny ýere ziňip, agyr yaralanmagyna sebäp bolanlygynyň öňe sürilýändigini bildirdi. Polis işgäri waka bilen baglanşykly derňe işiniň dowam edýändigini nytap, Nikasiýa döwlet keselhanasynyň beýni hirurgiýasy bölüminde reanimasiyada saklanýan bäbegiň ölüm howply ýagdaýynyň dowam edýändigini kazety gurrun berdi. Polis işgäri Karagil aýplanýanyň beren düşündürşiniň giň işleýän derňelmegi, goňşy golamlar bilen wakany gören şaýatlardan jikmejik maglumat hem delil ýygnamak üçin sülçüden türkmen zenanyň tutuklukda saklanmagyny talap etdi. Kadet geňeşiniň öňünde kasam edip düşündürş beren Türkmenistanyň gaýnene Akmaral Arslanowa bolsa, agtygyny ýere ziňmanyny nytap, ejesine ziýan bermedim, bäbegine nädip ziýan berýän ähwetin. Gelinim maňa habar bermän gezmäge giden üçin sögüşdik. Gelinimiň gujogundaky bäbegini alyp onu bat bilen ýere ziňdy diýerler. Ýöne, men beýle zat etmedim diýip özüne ýönkölýän aýplama garşy çykdy. Kadet diňlenşigine garan baş tülçü Tajan Reynar bolsa, Türkmenistanyna aýplanýan gaýnene baradaky derňe işi dolu tamamlanýança 13 gün möhlet bilen tutuklukda saklanmagyna karar berdi. Şeýlelikde Türkmenistanly Akmaral Arslanowa baradaky kadet işi ýyla süýşürildi. Azatlyk radiosynyň ählisi inançygyna garamazdan Demirgazyk Kipr polisinden we agyr ýaraly bäbegiň reanimasiyada saklanýan Nikasiýa döwlet keselhanasyndan waka bilen baglanşykly nähilidir bir kommentariýa ýa-da jikmejik maglumat almak başartmady. Ýöne anonim ýagdaýda Azatlyk radiosyna maglumat beren bir kadet işgäriniň aýtmagyna görä, Nikasiýanyň Marmara diýen böleginde bolan wakadan soň keselhana äkidilen we kellesindäki döwük genjikler sebäpli gata agyr ýagdaýda ýatan bäbek barada oňoýsuz ýagdaý ýüze çykaýsa, onu adam yaralap erwet şiket ýetirmekden aýplanýan Akmaral Arslanowyň jenaýat jogapkärçiligine çekiljekdigini ýaňlatdy. Kadet işgäri şol urwatyň özünde Azatlyk radiosyna Türkmenistanly gelin bilen gaýnenäniň arasynda ýygyderli ýagdaýda dartdynyň ýüze çykýandygyny anyklandy diýip gurrun berdi. Belläp geçdik Demirgazyk Kipr Türkmenistan bilen diplomatik gatnaşyk bolman sebäpli köne pasportly türkmen migrantlarynyň ýurtda zähmet ýa-da ýaşaýyş ruhsatyny almagyny çäklendirmeýär. Şoň üçin köne pasportly Türkmenistanyň zähmet migrantlary Demirgazyk Kipr'e ýykyn edýärler.